Hudayımızdan tapın oğlu yetiştirmiyorsun. Haram ölün. Size var ölsem var hakkımı halal edemem. Haram siz. Biliyorsun mı? Haram zaten. Ne mediyse ben ağzırıyorum size. Yine de geçeceğiz konuşmam. Bu videomu aslında çek gelmektir. Belki pişmanım var. Kandırmam bilirim. Doğrumaysam. Kıyınlanıp çekken şu videonu. Biliyorsunuz bir yarım ay, 2 ay bundan ben İspanya'ya gittim. İn son saparda şarjörde çıkışım İspanyollu. Bu tayda ben Barcelona, Madrid'e biram Toledo'ya gittim. Şu tayda Salvador Dali'nin müzeyine gittim ben. Ve ben şu müze için size yanlış informasyon vermeyini, yanlış malumat vermeyini, 2 gün bundan kitabını okudum. Google'dan gönleştirdim bunu. Şu bir bana komentar yazıptır her üstten çıkıyor. O kayıt neydi? Aşağından bir yargı çıktı. Ceren Orazvan celepçileri deyip çıktı. Celepçilik diğer deyip biliyor ama üstüne basyanlar diyor. Harbi yolum çıkıyor. Hudayımızdan tapın böyle ama. Haramlarda siz. Hakikaten. Azabımın yerine düşmediğini fikir eden kümeciklerim kavramlar için kıynayan, ağlamaktanım, hakikattanım nefret eden, yüreğen, hakikattanım yönü. Mesela kim gözlödür de deyip üseredim. Ben sosyal medyanın algoritmasını, sosyal medyanın katıgı ulayan adamlardan biri. Hem de adını bilen sosyal medyanın. İslam saydığınızı, İslam programlarını bilen yönü. Şu tayda 200 tane kişi gözleden onunla Ceren Orazvan, celepçiliği, Ceren Orazvan neymişse diyen şol aşağıdan çıktı üstüne tıklayan diyor. Harbi olam çıktı. Hudayımızdan tapın oğlu yetiştirmiyorsun. Haram ölün. Size var ölsem var hakkımı halal edemem. Haram siz. Biliyorsun mı? Haram zaten. Ne mediyse ben ağzırıyorum size. Ondan sonra gelip beni yazaryan Ceren'e. Şu maddada burada dedim ağladı diye ben fikir etmem. Siz için ağlamam. Dine size sarp ede valtım için ağlayan. Siz için gidecek iki elçinde yanlış informasyon vermeyin. Giden yurtlamda, giden katedrallamda, giden yurtlamın tarihinde yanlış informasyon vermeyin deyip badra gidecek iki elçinde yollaşım horlap yatir kamen okap. Hem radik beynime koyunum için ağlayan. Hiç de adam hak edemem yoksunuz. Haram ölüm. Haram bağdalar. Bir şey başlayalım. Dünkü kıyınım çeken videomu meni halap, idarlap öğren dostum, doğuncuklum şöyle kıyınanıptırlar. Ceren sen pozitivliğini görüyes, ağlamak sana gelişen ok deyip adam kümem benim etten sünkten adam kağıt. İçim daralıp biliye ya içime sığman biliye kavur edilen haksızlıkları kabul edip bilen ok içki dünyam bu adamlarda bolup geçýända ýöne şu videomda yine galan ýerimizden dowam edýär kümejiklerim tema başlamakam gülkünç bir zat bilen anekdot bilen dowam etmek isleýän kümem adamyň biri tenini pul bilen satýan bir gıýda karoçy kün tägidýär bu. O adam uçotda duran polisiyalar tarapından gözlewde duran gıydın birmişin. Bu ýa işe başlayan kapı kakılya diye. Açsa diye polisiyalar geleceğinizken sen heleň aladı künçülük elersin mi deyip adam ektiyalarda türme vasya. Adam içi yanıp aşakdak söylen gürleşýärmişin. Hay gıydın nämesi nirak girme üçün geldin nirak girdin diýmiş. Bana gülkünç gelen için siz bilenim paylaşmak istedim. Başlayın bununla. Hakiki realni durmuşu. Realni durmuşdan bolup geçen hadisalara başlayat kümeciklerim. Neçin aytsa. Şimdi men şu tayda bir dadi bellak geçmek isteyen. Birden fake accountlar açılıyor. Birden tercüme taç 22 tercüme taç plan pısmıdan birden zat açılıyor. Gıydınız keyin siz 00 sen misiniz? Siz näme ajan mı ýoptywaymatlar? Siz näme FBI ajanı mı gıydınız keyin götü oklulary? O gijejek yumruk ýalak 16-17 ýaşyndaky gıýjagaşlar alıp
50 manat bahası var. Maňa jaň ediň men plan pysmydan epgi. O gyjaşlaň bir näçesi maňa ýazdy. Ejeňiz sikern ha, heýkir tapyp kimliňizi bilip badra göni hökümet işgärlerine bererin adyňyzy. Akylly bolmasaňyz bir sanak 17 ýaşyndaky gyzy gorkup ugrajat edip ha, pul sorap 2 sapal pul berýär gyjaşyň ejesi aýyr diýip, normal semýaň çagasy aýyr diýip bir haramdada itin dölüne pul berýär. Şo terjime täç diýen bolup çykýan fake accountlara. Ondan soň bu agzy tagamalanna pul alyp ýene ugrajat edip ýene paýlaşyp başlaýar bular. Serediň maňa gün wadra taşşaňyzy kesip badra gogurdup iýdirin size. Bärde bilýänsiňizdir, heýkir tapmak meselede gün wadra külüňiz çykardaryn we hem adyňyz, familiýaňyzdan bilip dalnyňyzy bilibem Türkmenistanyň howpsuzlyk gurulugyna bererin bolýarmy? Ederin men onu. Sebäp diýsem men etmesem, ol etmese, bol etmese kim etsin bu zatlary? Siz sosial mediany oýunjak ýaly edip ulanjak bolýaňyz ýöne şumat teknologiýa gaterwet össü, bir tertip, bir gaýratlar. Hiç daha da ağınız basanok, hemme zat internette çözülüyor. Akıllı olun, sosyal medyanı interneti gow tarapdan ulanın. Ondan soň men ýalak nerwiniň bir ýerine duşarsyňyz, soňundan hem etme gelinece, näme etme gelinece bolmasyn. Bolýarmy? Akylly bolun. Bana edýänler ýaş oglanlar esasanam haramdadalar gidin işläň ýoptybaymatlar. Aňsat tarapdan pul gazanjak goşup göt berenler. Siz ýalak oglanlar badra daşar ýurtda kerpiç taşap günlerini görýärler. Bir gaýrat bolmaň, erkek bolun. Kimem näme üçin siziň içiňiz çürük goýu. Men şol adamlara absolutny düşünüp bilemok, aňmam çatanok. Näme üçin siz görüp we şolaň adra maşka durmuşyn hakykatdanam gyzyklanýan bilýän. Nähinek maşkada dogruly bular, nähinek edep terbiýe ally bular. Hiç ili pikrim ýokda, ene şu taýda özden almaşkalam seni şöyle bir halamokda diýip ýalypdyr. Şasenem, vay sen men halamadyň diýip kimem men haram tüýüm gymylarmy mesela. Ha 150 000 sana kişiň içinde tağım hemme kişi meni gowar widarlaýanlar öýdüp pikir edemok ýöne sen meni gowarsyň näme gowarmasyň näme kümem onuň elini ýadadyp ýazýan men wadra gowarmaýan adamla klawiaturyamda barmamy ýadatmak üçin sarp etmen. Siz значит içiňiz bişýär käbir zatlara. Biram bir diliňiz hapa. Mesela men dilim hapadyr ýöne men käbir zatlara janyp içim ýanyp söwünýän. Men adra bundan 4 ýaş ýylyň grannegen nimani bilemokdum. Nerwi oýmadyňyz menne ýöne bu oglanyň adra çagasyna da mejeňiz keyin doganyňyz keyin gelbärik diýip ýatyrlar. Bu çaga sen 10 ýyllyk terbiýe bersen ulanandan soň o çaga näme bolsun? Howun mesela ýene Turkmen people bir san video oýupdyr uçurumlaň ha. Bir tertip çağanın baştan akıl verip öğretmeli. O gullap 5 tanesini ay özler o yıkılıp sürçüp ulanıp gidýärler diýen ejelere madra emjeğini kesseme mad görýän. Öller yıkılıp sürçüp ulanıp gidýärler. Terbiýe berýopdybayma çağana. Ondan soň ine şon ýaly azap edip badra bedäpdirler. Dostanyny şoňa gyjaşlar birgiden pul toplap edenlerler, oglanlar gelip o şarlary ýarýarlar. Şona, şol oglanyň şo hereket edýänine molumlarda bir günä görýän ilki oçur molumlardan öňüm eje kakasynyň terbiýesini almadyk çağa bular bir tertip bir dalaga we şo çağaň wadra ulanandan soň şol çağa näde watanna milletine we pal çağa bolsun ýa-da şo watanna milletine nähine hyzmat etsin. Gow terbiýe beren ejeler çağalaňda esasan ejede bitýär şo zatlar. Kaka kanyashna işleýär, irden gidýär, akşam gelýär. O doğurup bir garnыңda, bir emjeğinde, bir elinde, bir öyleki elinde, bir ayaňa çolaşıp ýör. Doğurma oňýalyk. Gow terbiýe berip bilmejek çağalaňyzy. Ondan soň käbir bazarlarda ýene bir video gördüm. Teleşke sürýän gijejek çağajyklar şolar okuwda bolmaş, şumatdan tüp ysty Türkmenistan. Bilýäňizmi? Eýe çykyň çağalaňyda siz ekläň. Näme üçin şo çağa 5 manat pul gazanmak üçin, sowalgasyny gazanmak üçin
tüpüsün içinde 40 gradusun içinde bazarda teleşke sürüya öz kilesinden ağır yükler daşaya. Siz eklen doğurdunuz mu kelläňiz bilen jogap berin ejeler kakalar. Doğuran yekmekleňize. Şo çağa velosiped alasy tigir alasy gelýändir mesela ýa-da halayan eşi wadyr şonu alasy gelip 5 manat gazanmak üçin bazarlarda teleşke sürýär şo çağalar. Sebäp diýseň näme üçin eje kakan ondan başga-da 4 versan çagasy bolan toň oňa gedek getenok zat alınmana. Sebäp o çaga höwes edýär. Alasy gelýär deň duşlarynyň ýanyna, oňam tigir süresi gelýär, oňam gowy geýnesi gelýär. Şonýaly men gaharym elýär ondan soň şonýalak zatlar görüp köpüňiziň wadyr, byzyňyza ot ýapyşýar men diýen sözlem ýöne ýüregiňizde junk bolýandyr. Ýüregiňizde junk bolan soň käbir adamlar maňa söwünip ýarýar. Videomyň soňuna geldik, göňüňize ýaran bolsa like, podpisatsa.